Salam mehriban tomoşaçılar. Yaylımda zihinden ziyada. Biz häzir Aşgabat Medeni Din Jarş merkezinde. Anha şu gün biz şu yerde yurdumuzun sunuğu saatlar bilen bizim zihinli sadanna kompozitör şahirler bilen aydım hakta, şığır hakta, saat hakta, sunuğut hakta söhbet eder. Biz şu günkü gepleşigimizde sizin üçün täze, yaylımda ilkinci gedek yanlanyan aydımlar kemeştirer. Tomaş edin mehribanlar. Zihinden ziyada. Menem söydüm söylmedik çuwany. Menden başga bagtly baryn bilmedim. Yönümdam ayatynda dostlarymyň söýü hakda söhbetini dinledim. Menem bagtly boldum ýagty dünýäde. Menden başga bagtly baryn bilmedim. Yönü ot başında dünýäni undup bagtlylaryň söhbetini dinledim. Ýok, men muny bilgeçleýin edemok. Adamlara kulak asman bilmedim. Begendim, gıynandım, söydüm, yigrendim. Ilmydama özgöler dinledim. Inne bilenimden ýar aydım. Öz-özümden monşa bolýan, ýeňleýän. Ýöne sehralara çykamda ýene özgäň düzen aydymyny dinleýän. Qayanda qayma, yatma meni dedim. Ehli işlerini oyup sen baryan, yatla meni dedim. Ehli işlerini oyup sen baryan, yatla meni dedim. Pencerenden alıplar kakanna düşüp yüreğime yaşın yağması yatma meni dedim. Düşüp yüreğime yaşın yağması yatma meni dedim. Meni yatla açanda pencereye, ya da hat yanımda aşkındayım. Yatla meni dedim. Ya da hat yanımda aşkındayım. Yatla meni dedim. Bödül köngüllerim qayanda qayma, yatma meni dedim. Ehli işlerini oyup sen baryan, yatla meni dedim. Ehli işlerini oyup sen baryan, yatla meni dedim. Yatla meni dedim. Mehran tomoşaçılar, ynha biziň söhbetdeşimiz siziň söýgüli şahyryňy Türkmenistanyň gahrymany Gözel Şagulyeva, Türkmenistanyň halk ýazgysy Gözel Halipa. Biz şu gün sizi şu söhbetdeşlige çağırmamyzyň esasy sebäbi
täze bir aýdym döredi siziň sözleriňizde. Ol siz üçin hem garaşylmadyk sowgat. Ol hakynda söhbetimiziň ahyryny aýtjak. Söhbetimizin başyna bizim tomoşaçylarymyz üçin, umuman türkmen halkymyz üçin, siziň okuýjylaryňyz, siziň muşdaklaryňyz üçin bir gyzykly sowal. Gözel Şagulywaň şägirtleri. Ediz arkadaşymyzyň Paýhas Çeşmeti kitabyna şägirtsiz halipa miwesiz daragat ýaly ýa-da men bilýän siziň şägirtleriňiň sizinki ýaly şirin şygyrlarynyň bardygyny tomoşaçylara da şolar hakynda gurrun beräýsiňiz. Egerde bir şahyr özün barylap bilen bolsa, halkyna söýdirip bilen bolsa, halkyň söýgüsini ala bilen bolsa, ol näme üçin özüniň şägirdini ýetişdirmeli däl. O şoň özüni watan söýjüligem bar. Watana bolan ýüregem bar, mehrem bar, muhabbetem bar, berilmegem bar. Onu şeýle alaňda sen ýetişdirmen bolmaýar. Diňe şoň aladasynda bolmaly sen. Sen iyiliň günüň seni alanyny duýýan, bada duýýan onu. Bada duýýan. Şeýle iyil senin aýnanda. Sen olary görüňde bilýände. Sen olar halkyň seni gözüne salaýjak bolýan mahallaryny görýände. Ondan sen şon ýaly hormata münasip bolan bolsaň, gymmata münasip bolan bolsaň, näme üçin sen öz şägirdini ýetişdirmeli däl. Ýetişdirmeli. Diýmek borçmy şägirt ýetişdirmek dörejilikde. Ýa ol borç däl, onu borç diýip bilmeýär. Ýöne başga bir tarapam bar da. Ine meselen men şeýle teleýaýlymda kän ýyllap gepleşip bar. Sygyr bar. Men bilýän şol gepleşip. Sygyr bar. Şonda men kän şahyrlary çağırýarlar. Täze şygyrlaryny okap berýärler. Okap berýärler, bir täze ýüzüni açýarlar da. Şonda men käbir şahyryň özüni gögünüm ýetse, şonu men gözleýär. Gözlegine çykýan, şol gelmese, bir işe düşüp gelmese, men şoň öýüne barmakdanam, işine barmak, okuwyna barmakdanam, işine barmakdanam, onu kiçilik bilmeýär. Barardım, Kakımradyr jepin, işleýän ýerine de barýan. Bu ýolda baty ýynçylyk bar. Huwaý bolmagy halamýan. Hemişe sen sadadan paýy bolanda bir heri näme diýende bir öňdäki ýoly sinap bilýän, kandýan. Öz pikirim şeýle. Daragat näçe miweli bollugça şonça da başy aşak bolýar diýilýär. Näçe gorun ýetik bolsa, ýüküň ýetik bolsa şonça da adam ýerden aýagyny üzmeýär-de. Şota, ana şonu ýaşlar köpelen çalatda ýatdan çykarýarlar. Ine hormat perdentimizden talaýar. Sol ineler bilenem, atalar bilenem, çağalar bilenem, ýaş kiçiler bilenem, ýaş ullar bilenem, gürleşen bilýär şolaň tabyn tapyn. Adamçylyk sypatlarynyň iň beýik nusgasy hormatly prezidentimizde bar. Insany söýmek, insana hormat goýmak, ulyny uly ýerine, kiçini kiçi ýerine görmek biz üçin görelle bar. Ine Gözel Şagulyewa, şahyr diýilýän insan üýtgeşik insan bolýar. Ýa şahyryň ýüregi üýtgeşik. Edip diýär, şahyryň ýüregin topraga meňdeşdiýär. Toprak bizi ekleýär. Toprakdan miwe bermese toprak, bizim paxtadan don tikinýän bolsak, ýüpekden don tikinýän bolsak, ýa-da şol buğdaýdan nan ýýän bolsak, toprak insany ekleýär. Onu edip şahyryň ýüregini topraga meňdediýän bolsa, bizim ruhy iýmitimiz hem şahyrlardan gaýdýar. Şol şahyr diýen belen adamy nasip bolan diýenansyz. Men sizi bul üstünlük güle gutlaýan. Inni ýürek hakdaky gürrüňe geçesim gelýär. Siziň şygyrlaryňyzda men şol jümle kän gawat gelýän. Şahyryň ýüregi hakynda İsasa da ýüregiň ýüpek bolmagy.
Adamın yüreği Şöyle ipek. getirim vardan. Sığır dörüyendir. Qızğın kursaqdan buğduğu boğulsa zoşardan näl. Ol arştan berilen zat, sığır deyilen zat, ol yılı yerden qaytmaly. Yıllın gücünden qaytmaly. On sen so buğduğu boğaysan, ol bolmaz. Bolyan näl. Ana. Soyur, Şoň ana yüreğin yüpekliğinin gürrüňi da şotayda. Adamlara da, dünýäň özüne de odan teretmek bara. Indi şu wagt göder şaglyba yıllylyk hemem yürek diýdiňizde. Men iň gowurýan sözlemiň toplumy bar. Başy yürekden başlaýar. Onsoň yıllylyk, onsoň ýagtylyk, onsoň ýylgyryş, onsoň ýagşylyk, hemem ýardam. Oturup pikir etdim, näme üçin şu sözleň hemmesi ýakartdan başlaýar hadi. Siziň ýyly hemem ýagty yüregiňiz bar. Özüm ýyly şygyryetiňiz bar. Şol şygyrlardan dören aýdymlar bar. Olar bir giden. Inni şygyrynyň aýdymy öwrilmegi şahyrda nähili duýgu döredýär. Aýdymy öwrilmekde de uly güýç bar da. Aýdym, ol aýdym ta ol şodatlar adamy döreden uduratlar da. Adam şoň uwaza gelýär da. Şol uwaza uýurýar da. Ondan on güýçi hakyna ol tähil gürrüň etmek ol gata adam bolýar. Men hemis aýtýarlar. Uly zatlar hakyna uly gürrüň etmeli. Şol yüreğin ýylylygy, yüreğin sen ýagtylygy, ýalkymlygy kändat bilen bagly bolup gelýär da. Ana. Şol sen dörüjlük dünýäňe ýalkym salýan zat şol. Aýdym näme ol? Aýdym ol o dowr gudurat da. Ýöne aýdym sözüň güýji bilen dörýär da. Hawa. Hemişe kompozitorlar şey diýär, aýdym ýazdyrmaga barýan ol ilki goşgy gerek diýär. Şoda aýdym sözden düzülýär da. Aýdym ol ýanglananna teň sygyryňa goşmutsa güýçürýär. Sen bir hili ta sen güýjüňe gurbatyňa ganat bekliýär. Aýdym ol waýlanar näýäňde. Watana ke halatlarda enelen bir gurrun vardır. Hormat bir dentimize yadan var şıgırımdaydı ya da. Aylanayın ganatından perinden sen ak atta, sen gayratta, ganatta diyordu. Şol ganat bağlamanın özünü de kudurat var da. Sen şol aydın mol vaylanasın geliyor da. Şol vatana diýän de ýanky hormat prezidentimizin özüni vatana taplayan ben. Vatany arkadağımız taplayanla. Ulu dünya bakansın, mehr bolup bakansın. Sen vatansın, gahrman arkadağım, mehran arkadağım. Şon ýaly sen oň başyna sen aýdýana başyndan aýlanaýyn diýen boli watana da aýdym bolup aýlanasyn gelýär. Inni watanna aýdym bolup aýlanýan şahyr siziň şygyrlaryňyzda ençem aýdymlar döredi. Edip arkadaňyzyň Paýhas çeşmesi kitabynda şadýan ýürek ýüzi güldürer, gamgyn ýürek miňde sorlurar diýen tetirleri bar. Sizden bir söhbetdeşlikde Edilşi Aşgabat Meden Diýinjalyş merkezine not ýurdyk. Ýürek sen diýýän bir näçe tetirleri şol wagt gelli yüreğimde de yazdıňyz. Menem şonu gödel şaglyba aýdym etseňe, owadan tetirler eken etdim. Ahyry şu şygyr aýdym boldy. Sadyn Begen Hojaýew ýazdy. Sözlerim gödel Halipa sizinki. Häzir ýaýlymda ilkinji gerek ýürek sen diýýän aýdymy tomoşaçylara hödürleýär. Siziň üçin hem garaşylmadyk sowgat. Aýdymy Mahym Bäşim we bilen Batyr Hoşturdyýew ýerine ýetirýärler. Diňleň mehribanlar.
ömür dengdim dol arman. Yadı yalını köyme uçun. Gelendirin, mu ahman. Dine, seni söyme uçun. Sağlarını taşadım men. Yollarını ötme uçun. Yaşanımı, yaşadım men. Dine, seni söyme uçun. Galım göğün dövler, yürek bağırı, öyme uçun. Görlendir bu görüler, dine, seni söyme uçun. Küyütüdüm ayın yağtasın, garavıdın görme uçun. Açtım dünyanın kapısın, dine, seni söyme uçun. Ağıran dağlar verilye, kuyostunun örme uçun. Elenye, yürek elenye, dine, seni söyme uçun. Hakikaten senin gücünde kudret var. Gödel şağlıva. Belki bu şığırınızdan ovadan aydın bolma qatı ahmal. Qalamıdan ucu yitip olsun. Şu yerde söýü haqtaq söhbete geçetmeli. Söýgü näme diýen sowala şahyryň jogaby ýetgeşik bolaýmaly. Söýgü tutturmayan guş ýalam bolup görnýär-de. Hawa. Söýgü gözüňe görünmeýän güýjüm bolup görnýär. Yönü men başga da aýdasym gelýär, şu atlar diýmek. Söýgü ýaşa diýär. Ana. Muň elinden gelýän ulu güýç şol bolýar. Özüň bilemok. Men wel seni undy bilmän ömrüm boýu görledim. Aşıklyk bilen söýgüň arasyndaky tapawut. Aşıklyk ol başga zat. Söýgü başga zat. Aşyk bolmak odan dadyň özüne aşyk bolup bolýar da. Şem. Umumanam şahir odanlyga aşyk bolup gelýär. Ýöne o yüreğini erkettirmeyen zat söýgü bu başga bolýar. Başga da. Sen onu hiç tatlı çalışıp bilmeyen. Sen yaşayan, yönü onsuz yaşanına matar eden hatta. Şon yal güç, men söýgüni ehli zata taplayanlar. Söýüp bilmedik adam yaşayan näldir? Dine söýübilýän yaşap geçýändir munlar. Söýübilýän gödüllüğün, güldarlığın yanına oynyandır. Hiç saçan yamanlığın bağırlığın yadına sürüyenlerdir. Yaşlılık bilen yaşayan. O dünyanın güdünlük oğdunluğu görüyendir. Edith ham iň soňky ýadan setirleri söýüň meni ýürek söýü küýseýär, şeýle bir küýseýär, ýok çakyçyny yekeje adama ýeterlik söýü bilen bir pursatlyk söýüňsidi menne. Diýmek şahyr hemişe söýgüni ödläp gedýärdi. Şeýle bir setirim bar da men. Her kim bilen awlajak deren nälsin diýe. Göwnüň üstülen ara bir ýyhan beredi diýe. Sen öz ol akıl söýýär adamyny. Aň söýýär. Göz söýenok. Ýok. Göz söýmeýär. Akylyň aň söýýär ony. Sen mertligiň söýýär. Jomartlygyň söýýär. Öz berkligiň söýýär ony. Kalbyňa ýeti bolanna, kalbyňda sultan bolanna, aňyňda ýüregiňde ýaşanna şonu söýgü diýmek bolýar da ony. Hawa. Ana. Sen hükman söýgü diýilenne ol Işga düşmekden. o däl, ol başga da. Ol başga diýilende. Sen ýaşa diýär ol. Ýöne şeýler erkin elden alýar da. Erkin elden sen şoňa bagly.
Sen dine şoň dünýäsinde ýaşaýan. Ona gözel şagly, men siz şygyriyeti söýýäňiz diýip biljek. Sebäbi siziň döredýän şygyryňyzda men kalbyňyz bilen, aňyňyz bilen, ýüregiňiz bilen siziň şol şygyriyete berilenligiňizi görýän. Göwnötür aýçyna diýen kitabyňyzda günne aşy elim alyp okamda bu zenan şygyriyetiň şygyny. Bul şygyry söýüpdir diýenler. Şygyr söýüp-de. Şu yerden o kadar şygyr okap beräýin. Sen nerede? Men şol ýerde. Günüň bolup bakýandyryn. Suwuň bolup bakýandyryn. Aýydyryn başlaryňa, daraktyryn saçlaryňa. Seherin tipap oýurýan gülüň men, ireň goýulýan. Yanıp duran gözleriň men, seni özüge bermerin men. Ömürlük galyp serinde ýaşap ýörün, ýüregiňde. Sen nerede, men şol ýerde bardyryn bakan ýerimde. Sen bağlar, bağa baksaňam onu görýän. Sen bakça baksaňam onu görýän. Aýna baksaňam özüňi delle şonu görýän. Şonu görýän. Gözel Şaglyba. Sözümüzün ahyryna, söhbetimizin ahyryna siz iziz arkadagyň şeýle hormatyna, serpaýyna, syýlagyna münasip bolan dena. Iň bagtly denanlaryň biri şygyriyet dünýäsinde umuman sungatda şeýle hormata münasip bolmak sunugat adamsyny, onu da dinanyň dünýäsini juda belentliklere götürýän bolmaly. Hormatly prezidentimiziň maňa goýan hormatyny, gymmatyny türkmeniň ähli aýal gyzlaryna, denanlaryna goýulan şeýle gymmat tapylýan. Kenütlere aýlanyp gördümde, hatda şu Ýewropa döwletleriniň ählisine diýerler. Baran ýerlerimizde dünýä belli denanlar bilen duşýarlar. Olar bilen söhbetde şolýar. Ýöne şu ýerlerde de biziň döwletimizdäki ýaly arkadagy döwrüň denanlara goýan hormatyny deňerýärler. Ol sebäbi hormatly prezidentimiň gahrman arkadagymyň ine tagdim mukaddeslige tagdim diýen kitabynyň özi aýdýar şonu. Denanlara goýan gadyr gymmatynyň diýtem ýokurdygyny. Ine napalamagy, ayamagy. Ine dünýäni döredýän güýçe. Ineler ýylgyrsa dünýä ýylgyrýar. Ineler gaşynçyda dünýäyi gaşynçyýarlar. Ýatlar deminiň ýylgyrşy bolsa, eneler hem şol ýylgyrşy döredýänler de. Şoň üçin dünýäde enelerden gahrman arkadagym diýär ogul bersin ýerde. Ýa öz bütewligini, öz sarfmalygyny ol sindirmaz gelýärdi dünýäde. Şoň üçin biz eneler biz şahyram bolup biler. Daýhanam bolup biler. İslenip kärde olayly bize tapawut ýok. Şu watanyň asydylygyna, awadanlygyna gahrman arkadagymyň bize şeýle ulaladaany bagşlaýanlygyna gowunup ýaşamagy biz haklydyr. Onu men dünýä bakyp arkaýyn aýdy biler. Şu owadan ýurdymyzda. Owadan ýylgyrşyňyz hemişe ýüzüňizde beräp dursun Gözel Şaglyba. Siz ýaly şahyrlara, sungaty, zinanlara goýan hormat üçin mehriban arkadagymyza alkyş bolsun. Şuny gün türkmen milletiniň şeýle bagtly eden üçin, türkmeniň sungatyny dünýäde tanadan üçin mehriban arkadagymyza alkyşlar bolsun. Siziň hem galamyňyň uji ýetip bolsun, şygyrlaryňyzda ýene de süýji aýdymlary döreders götürýär söhbetdeşlige hökman çağırar. Sağ ol.
oylarına döneyim. Yar döneyim, qaracaq gözlerine döneyim. Keysigim seni keysigim, ömür boyu seni seveceğim. Keysigim seni keysigim, sensin baktım duyacağım. Keysigim seni keysigim, ömür boyu seni seveceğim. Keysigim seni keysigim, yar seveceğim. Mehman tomoşaçılar yayılımda dehinden ziyade. Bizim söhbetleşimiz yine var 7 dehinlerin biri. Ustad Sadanna inne arkayın kompozitorum deyip bilen Türkmen Milli Konservatoriyasının muallimi Kerwen Aydağdayız. Kerwen biz sizi kutlayas. Siz devlet silahına münasip boldunuz. Mehman arkadaşımız size devlet silahını verdi. Vatana olan söz için yen medalının eyyesisiz. Kerwen, siz hem Sadanna hem kompozitor. Şunun için ilkinci sualım alham siz için neymi? Diýsem gowdary. Alham diýmek men öz düşünjümçe bir bagy bol, aýdymçy bol, talanly bol, şahyr bol. Bir ne gözel owadan tebigatmaly görüp me ýa bolmasa bir owadan nuklary görende bir adamyň bir ýürek joşmak diýip aljam. Meni özüm şöyle edip alasym gelýär. Kalbyň joşmasy hawa. Bu kalbyň joşmasyny ne bir yakınlardan duyup bilýärler, yakın adamdan, enen ataň ýa ýoldaşyň, bir maşgalan, ýa bolmasa bir dostlaň, şu inçe duýgularyň bir duyup bilýär. Ýöne men bir hasam şu şolar ýaly joşgyny azgynmyldy bir şuňaly bir rahmetimizi, hormatly arkadaşymyň şeýdip duyup bilýändigini men diýsem begenýän bunu nimek bilen gahrman arkadaşymyz bize garaşlygymyzyň 20 ýyllyk toý münasibetli geçirilen dawarada maňa watana bolan söýgü üçin medali bir sowgat berdi. Men maňa jogap edip giýjem günni edip işlejekdim. Söz berýän mundan beýlegim odan aýdymlary, ajaýyp aýdymlary bir bollugynyň bir watanymyzy, gahrman arkadaşymyzy wasp edýän aýdymlar bilen elmedama halkymyzy begenip durarny ananlaryň bilýär. Şo döwlet ýyllaryna gowşulykda bir duýgym bolýan, bir hiç tat bilen bir deňet bilmem. Söz bilen aýtmak kyn iş ýerde. Söz bilen aýtmak gatykyn. Eliňe dutar bertege wasp ederdiň. O başystyna. Inni dutarda Ustad Sadanna Kerwen Aýdağdy ýöne kompozitor bolmagyňyza näme sebäp boldy, näme içerigi berdi? Kompozitor Alip men kompozitor boljak, saat öretjek, aýdym öretjek diýeniň bilen bolaýanda dälmi kädiýen? Dogry bilýär. Täze aýdym ýazmak bir şeyler näme bir gurjokdan ýa bir bunu planlatdan şey diýip bir ýasaýar ýardat däl bir ýanky diýişimi ýa bir hem oňa bir öz duýguýyňmy, mähriňmi, şo şahyryň goşgularyna bolan bir özüňde bolan bir täsin duýgularyň esasyna şo dörýäm kädiýän. Buňa da esasy birinji bilen maňa aýdym ýazmagyma sebäp bolan Ustad Bagşymyz, Türkmenistanyň halk artisti Perwan Hamidow şeýlede bir dehinli aýdymçymyz, denanymyz Oğuzhan Rahim we şolaryň bir aýdyşy aýdymy men ilkinji bir döreden aýdyşy Murad Ömürň goşgusyna şygyr sebäp boldy diýsem men ýalňyşmyn birinji aýdym şoň bilen başlady. Galberde soň beýleki aýdymlar häzirki watanymyz wasp edýän aýdymlar bilen bir näçe soň döredi, soň bir näçe aýdyşyklar bar, ýagny bir gapdan ýene şo Türkmenistan halk artisti Perwan Hamidow bilen Türkmenistanyň halk artisti bir dehinli Bagşymyz Läle Begnazarova bilen bir näçe aýdyşyklar ýazdyk. Umumyň aýdygda bir başyny şo bir şahyryň şygyry, o şahyryň şygyry sebäp boldy diýen ýalňyş. Inni şahyryň şygyry Kerwenin kalbyna aýdym döretmäge howes emele getiripdir. Siz mundan öň Türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetgen bagşlar üçin ýazýardyňyz. Estradada ýerine ýetirýän aýdymçylar üçin
ilkinci tinanşyk ýalňyşmasam Azat Dönmez'in yerine getiren Aydym bolupdy. Indi şeýle sowal, näme üçin estradada aydymçylaryň içinden ilki bilen siz Azat üçin aydym döretdiňiz? Hem adamlar üçin bir geň bolmagy mümkin, ýöne men üçin garaşylmadyk ýagdaý. Bu Azat Dönmez bilen bir studiýada gawatlaşmaly bolduk. Men sana garaşýan ýarym diýen goşgutyny, Murad Ömürň goşgutyny bir aydym ýazdym. Şonu men garalama görnüşinde ses ýazy üçin bir studiýada şonu bir aýdyp oturýarsam, Azat Dönmez şol pursatda tötenleýin bir studiýa gawatlaşmaly bolduk. Munda da şol ýa-ni garalama görnüşinde aýdyp boldum, bolyn ýerinden Kerwin şulaydym diýdim, men aýdaýyn diýip özi şeýdip bir islewerlerdi. Men oňa hiç bir hili boyun togratdyrmadym, sebäbi Alatda bir men şeýlerek bir umumyň aýdanda zehinli aýdymçy tesinde bir üýtgeç okuyup bar. Men şol aýdymy soň özüm oturup pikirlendim de şu Alada gaty şu münasip diýip özüm şeýlerek baha berdim. Soň bolsa muny Azat öz ufatlygyny goýup şeýle bir owadan ýerine ýetirdi. Men after hökümünde şol garaşýan aýdym bir şoul çykkanna diýsem begenýän. Muny halkam gowy baha bilen garşylandyr diýip umyt edýän. Hakykatdan hem ha bizim Türkmen wagt teleýaýlamada şol aýdym şekilde geçirdiler Kerwin. Bizim tomaşaçylarymyz gyzygyny kabul etdiler şol aýdym. Onda şu ýerde bir de oturan tomaşaçylarym uly howes bilen diňlermi kädýän şol aýdymy. Azat Dönmez'in yerine getirmegine Kerwin aýdygdy ifunderden aýdymyny size köýdürleýär. Sözlerim Murad Ömürňki. Yar aylar günler geçip bar yar aylar günler men sana garaşýan ýarym ýat bolupdyr söýen gözler men sana garaşýan ýarym Senne yürügün, gözlü yanışın kürgün, gel kürgün Söýgüsün gizläp ýörünüm, men sana garaşýan ýarym Söýgüsün gizläp ýörünüm, men sana garaşýan ýarym İkimize tanış çeşme çağırıp dur sesin işte Yalnız durna düşlep geçti men sana garaşýan ýarym Yalnız durna düşlep geçti men sana garaşýan ýarym Basıp güllerimi men sana garaşýan ýarym O bağrı basıp güllerimi men sana garaşýan ýarym Yodalardan düşüp yolu qarap baryan sağı sola Gel sen dünyam halim zor men sana
garaşyan yarım. Gelsen dünyam halim doğru, men sana garaşyan yarım. İkimize tanış çeşme çağırıp dur sesin işte. Yalnız durma düşlep geçti men sana garaşyan yarım. Yalnız durma düşlep geçti men sana garaşyan yarım. Gel sana garaşyan canım. Mehman tomoşaçylar, siz şu wagt adat dönmediň ýerine ýetirmeginde Kerwen Aýdagdyň döreden aýdymyny dinlediňiz. Biz söhbetimizi Ustad Sadanna kompozitor Türkmen Milli Konservatoriýasynyň mugorlumy, Watana bolan söýüş üçin medaliniň eýesi Kerwen Aýdagdy bilen dowam edýär. Siz bilen gepleşigimizde täze bir aýdym bilen geldiňiz. Şol aýdymy bir ýadga geçirdik, ýarym gelenne diýe. Men şol aýdymy dinlämde uly höwes bilen söýüp dinledim. Älim goşar ýaly edip ýadypsyňyz. Orkestr çalyp duran ýaly bir hir owadan bolupdyr. Näme ilham berdi we näme üçin siz ýygyder şu wagt bir näçe aýdymlar batyr üçin döredýäňiz? Gowfaro, ýarym gelenne goşgyny elim alyp okamda men birinji bilen şu batyr gödüme geldi. Täbi boğun fanny şoň içindäki bir gödüme gelen ýa hen diýenmi şu bir ahit şu batyra netlenen ýaly şu wagt. Bu goşgyň awtory Serdar Muhammed geldi diye bu şeyler var, ajaýyp bir näçe goşgylar var. Goşgylar ýygyny kitabym var. Mundan başga da men bir näçe goşgylaryna aýdym ýazdym. Onu geljekde bir tomoşaçylarymyz bir kabul eder diýip umyd edýän. Şu ýarym gelenne aýdymy göredimde muny ilki dutar bilen şonu hiňlenip ýadanam bolsam, Ustad Sadan ýigitlerimiň biri Nagmat Anegeliýew diýip bir şeýle bir zehini sadanamyz var. Şol men şu özümdäki şu ýüregimden geçýän ýa-da şu joşgyny şu men dinlänne ýa şu näme gerek, şu orkestr tesleri näme gerek, şu taýda duyup bilipdir-de. Hawa täbi oturup başyndan aýakmaga özüm dutarda garalama görünüşinde men studiyada ýazgy berdim ýöne onu Nagmatyň özi şol has men duýşumdanam has beter baýlaşdyryp ýazypdyr şunu. Men şol aýdymy ilkinji gerek dinlämde älim oşaryň hemme rengi gödüňden geçip giden ýaly. Biziň belli Ustad Halipamyň Atawa Çağoğluw bir aýdym bar, esasy ile meşgul bolan aýdym bar da. Estrada görünüşinde birinji bilen bir şol öňüşün berip aýdanyň biri, ýa-ni Rakda durma diýen bir aýdym bar, türkmen halk aýdymy. Şoň esasyny birazjyk şol görünüşrekde, şol aýdym men hawa iterip berdi, ýa-ni ýarym gelen aýdymyň şoň aralykdaky ortak bölümlerini şon bir Rakda durma aýdymyň bir öňüşleri bar. Onu häzir tomoşaçylarym baha bersinler. Ýaýlymda ilkinji gerek ýarym gelenne diýen aýdym ýaňdan aýdym ýerine ýetirýär Batyr Hoşturdyýew. Sadyny döreden Kerwen Aýdagdy, sadyny işlänim Nagmat Anegeliýew. Dinleň mehrimanlar, baha beriň, aýdym sizin göwnüňizden turar diýip umyd edýär.
yağda çalımdaş Yıl uğraşı açıp yağda çalımdaş Yüreğimim tetin nede çalımdaş Tetin duygu dolur yarım gelinne Yarım gelinne Yarım gelinne Yarım gelinne Ayım gelinne Ahay saçları dağların şamar yali Olsun atır başın temer yali Güya kıvırışkın bimar yali Tetin halat alır yarım gelinne Aydın şulası doğun gün kıvin Ödve gödül görmedim men senin kıvin Aşka düşen aşık bolsa men kıvin Aşk sevdatın bilir yarım gelinne Yarım gelinne Yarım gelinne Yarım gelinne Ayım gelinne Mehriban tomoşaçılar yayılımda dehinden ziyade bir kervan ayda odayı filan söhbetleştiğimiz devam ediyor. Şu günkü gepleşimizde teyze aydımlan tanıştırılışımı ya tomoşaçılarımızda soğutluğun günü diysegem olya. Yine bir teyze aydımlı geliniz. Kervan men şon tomoşaçılara aydasım gelýär. Siz Batur üçin öňem näle dil berim diýen aydym işlediniz. Olam süýçi çykan aydymdan beri ýene bir täze aýdyşy aydym işläpdiňiz. Bu aydymam Batur Hoşturdy bilen Saha Dursun Hojakowa ýerine ýetiripdir. Zenan aydymçylaryň içinden Saha Dursuny saýladyňyz. Bu bir geçen gepleşimizde de gülälik öýdüm mene şol aydym üstünde işläp oturan portodymyň üstünden gelipdiňiz. Şonda bir sotayda da bir gyzykly soraw beripdiňiz. Näme bu aydym öýdüm hiňlenip berdiňiz diýdiň hiňlenip görümde şonu şu gepleşiňiz ýaýlamy bilen gidenni bir näçe adamlaram şulu ýaly edil sizinki ýaly sorawlar bilen bir ýüzlendiler-de. Soň men bir şunu ýaly aydymy täzeden özüm hiňlenip oturýarsam şol bir tätin bir ne Saha Dursun Hojakowa şowat edil şo pursat ýaýlymda bir owadan aydymlaryň birini men diňläp oturdum. Şoň üstüne de hatam bir ýanky joşunyň üstüne de bir şo goşuldy diýsem ýalňyşman teýär. Saha Dursun Hojakowa bir zehinli, owadan zetli aydym bulum gowurdy. Aşağı sesten batyr aýdyp ýokarky ne bir ýokarky belent setlerde de Saha Dursunyň ýerine ýetirip bu aydym diýsen bir mene özümçe bir ýerine düşdüm ka diýip hasap edýän. Kerwan tamamda öýden bolsa meniň o begenýän ýöne aydymçyň bagşyň taýdandan emini kim? Halk hem tomoşaçy. Şoň üçin häzir şol aydymy tomoşaçylara hödürläle dinleýijilere goýunyň özleri baha bersinler. Mehriban illeşler, dinleyijiler, muştaklar, tomoşaçylar ýaýlymda ilkinji gedek siz üçin ýene bir täze aydym. Aydymyň ady Gally Aýdyşy aydymy. Sözleri Ayna Tariwanky. Sözleri Ayna Tariwanky sadan Kerwan aýda diýfanky. Dinleýän mehrimanlar Türkmenistanyň halk artisti Saha Dursun Hojakowa bilen Batur Hoşturdy ýerine ýetirýär.
daşın didinin gali Mehrin suwa yakın yürek yağından Dimde pişir daşın